Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçündür. Döwlet adam üçündür. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçündür. Şu videonu Vatan Satan Haberler programındaki diktatörlere aytyan döwlet vatan üçün, döwlet adam üçündür diýeňizde her iki devir sözüňizden biri başka aýtmana söz tapaňyz ok. Dogry. Onu papugaýaly gowy ezberläpsiňiz. Şeýdip ýalakalyk edip yalan zatlar aýdyp oturmaň. Ben başka sözüňizde enne pitwady edem ok bolun. Döwlet adam üçündür diýmeň. Adamlar döwlet üçin gurbandyr diýin. Türkmen halky goşadyrnak için näki döwlet cinayetçi topar üçün, teröristler üçün gurbandyr, pidadyr diýin. Ana şu dogrusyny aýdyn. Utançsızlar, şovur vadi papugaýaly ezberläpsiňiz, gaýtalap otursunuz. Nerede ol adam üçün eden aladaňyz? Hani? Kim alad edip otur adam üçün? Adamlar üçün alad edilen bolsa, musurkadan ekmek toplap ýemezdi çagarar. Yetim çagalar köçede galmazdy. Türmeler dolmazdy. Jelepxanalar dolmazdy. Mazarlıklar dolmazdy adam üçün alad edilen döwletiňiz bar bolsa. Öz aýtdan ýaraňyzy özüňiz bir ananýaňyzmy? Hakyky şon ýaly nimede döwletde ýaşap berenler söýtýäňizmi özüňize? Diýmek sizem ýalakalan biri, size de pul tölenýär şu yalanlaryňyz üçün.